Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın bir derman sözünü fermayiş ediyor. İza kasurat qurra'ukum ve qallat fuqaha'ukum. Bir uzak mübarek hadisin Peygamberimizin sözünün bir guşesi, bir azıcığı. Manası fitne, afet dininden alıp qalayan zat köfelse her vakt qariylığınız kan bolsa din düşünýäniniz az bolsa dipdir. Men fakat ştajygyny qysgaça aýdyp geçjek inşallah. Qariylığınız kan bolsa din düşünýänligiňiz az bolsa dipdir. Şu zaman fitne, afet de kan bolýar. Yani qarin kan bolýarlygy fitne, afetin öwüne geçip başarmaýar. Hak Resulullah aleyhisselam'ın derman sözü. O şey oturuşukta, şu mübarek celesede otyňy din o dinin manası düşünülýän yerdir. Ahlak, aqida ve Allah ve Resulullah'ın isteyen zadi camiede, hanevadada ve ibadatta Allah köklüdüğünden dinini düşünmeden çürüm, dinin manzı manası aydılsın deyip mübarek celesedir. Allah ve Resulullah'ın da isteyen zadi şudur. Onu qari olmalılar deyip beyle gitmeliler. Qari bolsan da din näme diye, din näme isteye, Allah näme isteye manasını düşünmek gerek. Bir manasını düşünmen de görürüň, şigice açıklanacak görürüň. O da näme görürüň? Adam özünü tanımak gerek, özünün menziletini, cayini, näme ýagdaýdadygyny tanımak gerek. Ine dinin manasının bir işi. Adam özünün hormatyny tanımak, ibadet etse Allah'ın yanına kat erzişli mahlukdygy ve öz halını da bilmeli. Yani özüne de näme kadimallal. Ine dinin düşünmeli manalarından şey. Geleyliň gurrüňeň. Şu gurrüňi Hazreti Sa'di aleyhirrahman Bustan-ı Sa'di'de bir misal bilen getirýär. Bir wagt bir gişecik owa bir 20-30 öý bolup bir owa ýaşap biren. Ohum şu 20-30 öýüň içinde bir ýaşuly kethuda bar. Şoň hökmü ýürüýär 20-30 öýüň içinde. Sadaka şu aýdan düşmeli. Sadakan guyun diýenne şoň kefi ýürüýmeli. Kejebe şoň patasy bilen oğramaly. Hulasa şol 20-30 öýüň ketudasy olukon ýaşulsymyş. Muň döwür düşümiljeziň oglu barmyş. Ohum oglu bilen bir wagt şu zamanda padşaň bolýan şäherine gidipdir. O olukon şähere çykyp gidipdir. Oglu da heniz o owadan daşaryny görmändir. 20-30 öýden daşaryny. Omul ulukon şähere baranna dädäni örtdir, öz-özü kiçelýän, öz-özü ýygnanýan. Ogly kepläpdir, dädä dipdir. Sen bir kethuda adam dipdir, näme bir darqyan dipdir. Pesar goftaş ahir buzurg dehi ve serdari az ser buzurgan mehi. Sen dipdir, owada kefin ýörüýärdi dipdir. Bu ulukon şäherde näme bir darqyan dipdir. Beli گفت سالار و فرماندهم ولی عزتم هست تا در دهم. Sizin çıkarma oğul deyiptir. Şu 20'ün içinde men kefim yürüyendir. Bu da sanım yoktur men deyiptir. Ovacığımızda deyiptir. Hay toyt deyiptir kefim yürüyendir deyiptir. Bu da men uğurma adam havaratmasa olacak deyiptir. Zat deyim oğul gedeylihadir deyiptir. Yine Hazreti Sa'di ohum birce beyt der saydiye تو ای بی خبر همچنان در دهی تو ای بی خبر همچنان در دهی
keberhişten mensep nehi. Sen özün hüt näme boldy kadisen dipdir. Häzir o beýik yerleri gören ak dipdir. Beýik pirler, beýik ewliyalar, beýik Allah'ın ışkyna bagyryn edeller, beýik makam merde adamlar. Olar görmäni öz mescit öýüň arajyna jak tesbih gatnak, özüň bir ýeriň üzünde men ýal sofi ýokdur, pir ýokdur, molla ýokdur, näme ýokdur diýip oňa gurruna girip görme diýipdir. Häzir beýik ýerlerdäki zatlary göreňak diýipdir. Adam özüni tanýmaly, özüniň menzileti, mekaneti, özüniň näme ýagdaýdadygyny bilmek, kıysaca kep işte gelir özün tanan veli diýdi goýaga. Geleyliğini Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın 62. ýaşynyň mübarek ömrüniň ahyrlaryna hacdan gelip Medine-i Munewwere'ge jaýlaşdy. Hac farzyndan gelip Medine-i Munewwere'ge jaýlaşdy. Teberrükan okuyup bereyin, sahih hadis Buhari Muslim rivayet etdi. Peygamberimiz aýdýar: "Beyna ana naim utitu bi khazainil ardi fawdi'a fi kaffi siwaran min dhahab fakabura alayya fauhiya ilayya an infakhuma فنفختهما فذهبا فأولتهما كذابين اللذين أنا بينهما." رواه البخاري ومسلم. Hak Resulullah aleyhisselam aýdýar: "Gece ýatykam diş gördüm. Dişimde kan hazinalary, altın kumuşlary men huzuruma getirýärler. Şu hazinalardan şu hazinalary öňümde goýýarlar. Emma Peygamberimiz aýdýar: "Dişimde men elimi iki tane alangu elime dakaglı diye. Fekabura aleyye. Binayim mollu bi. Heyur bana ağır geldi bi diye. Renanan eline dakılyan zat. Bana ağır geldi diye heyura. Binaycire oldu deyip dişimde ha. Oğlum bana vahiy edildi diye Peygamberimiz şu vakt dişimde ha. Şu iki tane elindeki tala altından molani şunu üfledim. Üflettim diye. Şunu üflemde tozanmalıp gitti elimdeki. Yüreğim caylaştı. Fenefaktuhuma fezehebe. Elimdeki tala dakıglı tala altını üflediydiler. Bana yavru ağır geldi elimde altın gördüm diye. Üflediydiler, üfledim. Bir de tozanmalıp gitti. فَاَوَّلْتُهُمَا كَذَّابَيْنِ اَلَّذَيْنِ اَنَا بَيْنَهُمَا. İki tane min peygamber deyip bir yalancı, ağlancı, hokkuvaz adam bana kol olup duran şehirlemin daşını alıp kan adamları ağlayacak deyip şunu yordum diye. İni bila manası oldu, min kıskaca içine gireyin, kovcetten dinlen. İni mübarek diş oldu, dişini görse eline altınma. Eline altınma, bunu hivri Peygamberimiz tala elini ağır görttür. Nem deyip ağır görttür? Bunu zinanılar takınmalı, erkek takınmıyor. Bir zinanan gelişigi, erkeğin gelişigi değil. Narahat bolallığının deliyle şu oluptur. Nem deyip elimde badi. Ohum Allah taraftan ses vahiy geltir üfle deyip. Bir üflesen yok bolacak deyip. Üfledim yok bolli. Belli oluyor bir ağlançı, bir biderek adam yavşak Müslümanlara yönü basımda başlarından savulacak. Bir üfledip, bir kişicik şem yantıramazsa, kişicik ot yantıramazsa üfledimde sönüp yok bolşiyali. Bunu bir azıcık yenilecek Müslümanlar, azıcık vakt ayıracak bolmalı. Bunu şuna yoruyor. O iki tane elindeki talaları da Müslümanların Peygamberimizi kol yanak bolup duran, arka bolup duran
Yemame ve San'a şehirleri. Yemamet bir şehir. Musaylemetul Kezzab şu tadan moliye. Biri de Esvet diyen adam, o da Sana'dan adamlar ağlap taşınalıcağı deyip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam deyişi şoňa ýörýe, bugürün galy.